Birinizin kam doğruda. O da yine 25 santi. Yine 5 santimetre edip alyanız sintifonu. Ana. Alip isleyişini de var ha. Skladka berin deyten on yalaga berlen o. Ana. Duruyanız. İnge içine git ya. Duruyanız. Ana. Şu skladka var ha. Kutormanka. Tədədən skladka veriyanız. İçine git ya. Ana. Şun üstünden bäri geçmen kaňyp skladkaňyz berýäňiz. Düşündiňizmi? Ana. Deňje bolmaly. İkisi deňje bolmaly. Onu gaýçamak beräýin. Inne. Kaýna çöwre ýüzüne öwrýäňiz. Şu dikini bara. Ana. Aşak ýüzüne goýýaňyz şunu. Deňje bölüp şu dikinden ika. Ana. Şu ortaky dikiniň şu dikinimiz bara. Elim dikinimizden sintifonyň ortasyndaky dikin bara. Şoňa şeýle bile durmaşyl. Şu dikiniň üstünden ütmeli. Düşündiňizmi? Sakrat. Ana. Gördüňizmi? Inne. İkisini deňje şey dip eplap tutýaňyz. Ýöne bamy ba, inçejik bolup durmaly. Kesýäňiz, iki gran esas, iki gran has kesýäňiz, galyp durmaly ýaly. İki gran has inçejik bolmaly. Ortala birazajyk kurak bolmaly. Gördüňizmi? Şey dip çykyp durýar. O tarapynda gaý özüm.